Her täzel bayramçylygyny adam inniki ýyllar bir gowzada garaşýar. Salam ähranlar. Belki şoň üçindir täzel bayramçylygyny adam öňkülerinden has bir erteklere meňdeş ykbala garaşýar. Emma özüň ýyl geçdigiçe täzelikleri diňe adam öz häsiýetlerini üýtgedip bilen ýagdaýyna özünün durmuşy bilen garaýşyny üýtgedip bilen ýagdaýyny gazanyp biljekdigini düşünüp başlaýar. Kimdir bir ýeriniň saňa täzelik getirip bermeýänligini, köplenç babatda gaty köp zat biziň öz garaýşymyza baglydygyny düşünüp başlaýar. Şu ýylyň dowamyny gaty köp zatlara men özüme göz getirdim. Mysal üçin adamlyň biçak köp zat isleýänligine. Mysal üçin biz öňkü döwürlerden çağalykdaky ejelemimiziň biziň ýaşymyzdaky döwründen bir gaty köp zat isleýänligimiz, doýmaz dolmazlygymyz galy bersede kiçik zady begenip bilmeýänligimiz, uly zatlaryň biz begendirmeýänligi, kanagatsyzlygymyz, şükürlüğün azalanlygy, goşuňa meňdeş zatlar köpelenligini aklym satyp başlady. Diýmek, täzelik bilen köpelýän dünýäsini biz gowy köne häsiýetlerimizi unutup başlanlygymyza göz getirdim. Öňüm biriniň bir aýdan sözi bardy, arada radioda okuduk, ýüregime jyňyp boldy. Dünýäde täzeçilik ýaly çalt könelýän zat ýokdur diýär. Gidwotür fasonlar, gidwotür täzelikler, täze makyajlar, täzelikler, odan görnüşler, täze maşinalaryň emes, täze telefonlar, daşky umumyň adama beze görýän, adamyň daşyny bejerýän zatlar gidwotür ýöne aňyrdan gelýän, adam ilki dören wagtyndan bäri gelýän häsiýetler bar da, ýanky baryna şükür etmek, başga bir adam hakda alad etmek, başga biriniň begenjine begenip gynanjana gynanyp bilmeklik ýürekden. Bu zatlar adalyp başlagan ýaly. Hele bastaşlygyň, bäsleşligiň, berek-berekden kim galmalygyň zamanasy bolup barýar da, ýuwaş-ýuwaşdan kim odan görünmeşek, kim baý bolmaşek, kim birazajyk gowy ýerlerde toý etmeklik, gowy ýerlerde kim bilen gatnaşýar, görkezesi gelmeklik, kimiň toýuna kim barýar, nähil toýlar, nähil dabaralar bolýanlygyny onuň oňsy bilen beýlek platformalaryň bilen başgalara göz etmeklik ýaly köpelip bardy da. 2020-nji ýyl şol gat artdy. 2020-nji ýylda söwüşler köp boldy. Berek-berege haýbat atmalar, ýeke TikToklarda söwüşler, sen näme, söwdärler bir ýandan, smodişgärler diýdi, blogerler diýdi, ýeneler diýdi, bir giden gapma garşylyklar boldy. Şuratlaryň hemmejesi biziň bir wagtky hiç wagt üýtgemeýän, hiç wagt modadan gaçmaýan, hiç wagt üýtgemejek mundan beýlegem adam ýaşasa durjak häsiýetleriň goýulygynyň janlygy üçin bolýar. Bir ömrü, bir ykbala bagtly bolmak üçin gatykän zatlar bar. Biziň kimdir birine meňzemege bolan däl, biri Hudaýjan, biri Allah Taala bir insan edip ýaradan soň biziň öz durmuşymyzdy begenmäge, goňmaga şeýle bir zatlarymyz kän, birine göz etmegem gerek däl, birinen kim almajak bolup bir bilen ýaşmagam gerek däl, janymyzyň saglygy näme diýmeýär. Näçe adam biziň janymyzyň saglygyny biziňki ýaly elimiz, aýagymyz, gulagymyz eşdip gözümizden görýänligini arzu edýän näçe adamlaryň barlygyny unutýar. Näçe adamlar tagam dadyp bilmän,
parahat durmuşda ýaşap bilmeýän ýören näçe ýurtlaryň barlygyny gördük. Şo ýatdan çykarýar. Adam bu dünýeden gidýär. Adam bu dünýä baky gelen ok. Baky gelen ýaly söwüşmeklik, baky gelen ýaly berek-berege bir zatlar suwut etjek bolmaklyk. Kimin kimden zordugyny görkezjek bolmaklyk, kimin kimden güýçlüligini görkezjek bolmaklyk biziň ruhumyzy horlaýar. Wagt bize berilen ömür bir çäkli ömür ogadan garra, kämil garra dowam etmeklik iň dogry mukadip pikir edýän. Çünki bu şeýle diýip bize öňküler aýdypdylar. Şolunky dogry. Iň dogry könülimiň aýdan zady. Biz şu atky formada, şolun aýdan zadyny şu atky formada ýerine ýetiräýmeli. Öz-özümiz bilen dost bolup, özümizi ýerenmän, özümizi bagyşlap, özümizi gowaryp, şol bir wagtda da özümizi diňläp bilen ýagdaýymyzda biziň içimizde hemme adamlaryň içinde şeýle bir gowy ruh bar. Şol ruh baý ruh. Şol ruh kanagatly ruh. Şol islenik adamy bagtladyp biljek ruh. Belki Allahan ırsygal döwlet hemmemize bersin. Ýöne islenik zadyň daş keşipden başlap watan, ene, ata, dowlun, gün, aýyň, ýan ýollaş meselesine, çaga meselesine, islenik babatyna deň paýlanylmaýy ýaly ırsygalyň deň paýlanmaýanlygyna gaýly bolup barymyza şükür edip ýaşamaklygy öýdä. Ýaşanyňa juda dege bu dünýä. Bu dünýä özüniň her pasylma-pasyl dowam edip yapraklaryň pyntyklaýanlygyny görýänligimiz bilen garlar ýagýan wagtynda gara garaşyp ýaşaýan çagajyklarymyzyň ogunjy gözleri bilen ýa-da ömrümizde, durmuşymyzda bolýan şowsuzluklara gynanýan ýürejigimiz bilen ýa-da dünýeden aýrylan adamlarymyza gyýlyp aglaýanlygymyz bilen ýa-da dowlun çagajyga gülýänligimiz bilen şu durmuşymyz baýhym ogadan. Çünki biz adam, biz robot däl. Oy esas saglyk bolsun, ýurdumyz parahat bolsun, elimiz günümüz abat bolsun, kämil çagajyklarymyz köp bolsun.